Paytahtymyzyň Mukamlar köşküne geçirilen Türkmen Awstriýa bilelikdäki Galkanyş simfonik orkestriniň konserti ähmetli ajaýyp çäre urly. Bu ýerde ustad artistlaryň sadanlaryň ukyp başlanmaklaryny görkezmekleri arkaly tomaşaçylara ýakymly we kalplary rahatlanýarjy owadan mukamlardyr owalardan düzülen aýdymsaz şemeni sowgat edildi. Şeýle ajaýyp çäre ýurdumyň medeni durmuşyna öýelboşly uguşgun çaýyp iki şäheriň Aşgabatyň hemde Wenanyň arasyna dostluk köprüsine urly. On geçirilmegi Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň döwletleriniň arasyndaky medeni gatnaşyklaryň giňelýäniň, netijeli iki taraply hyzmatdaşlygyň puhtalandyrylýanynyň aýdym tutnamalarynyň biridir. Insan-perwer ulgamdaky gatnaşyklar şol hyzmatdaşlygyň möhüm ugur bolup durýar. Iki ýurdun arasyndaky dostluk köprüsine urulan Awstriýa Türkmen jemgyýeti günbatar Ýewropany häzirki Türkmenistan oň gadymy taryhy we özboşly däpler bilen tanışdyrýar. Geçen ýyllaryň dowamyna bu jemgyýetiň gatnaşmagyna medeniýet ulgamyndan maglumat alşmak bawaty bilelikdäki taslamalaryň inçemeti durmuşa ýaşarly. Galkanyş Türkmen Awstriýa Simfonik Orkestr döredildi. Hormat prezidentimiň bedeni siýasaty bu ulgamda milli mirasymyzy giňden ýaýmagy hemde halkara gatnaşyklaryny ösdürmäge unutulandyr. Dostlukly halklaryň insan-perwer gatnaşyklaryny puhtalandyrmak babatda gurulan çäreleriň hatyryna Wenada we Aşgabatda geçirilen medeniýet günleri, dörli tanışdyryş çäreleri, türkmen syngy ustatlarynyň we Awstriýaly artistlaryň çykyşlaryny görkezmek bolar. Iki halkyň medeniýetlerini hemde dostluk we anaşmak gatnaşyklaryny ösdürmäge, iki ýurdun giňgerine hyzmatdaşlygyny hasy puhtalandyrmaga ýardam edýän möhüm wakalaryň hatyryna Wena balanma bu içeri 10. oktýabrda geçirilip, indi 6-njy gedek tomaşaçylarda ýakymly täsirler galardy. Galkanyş orkestriniň konsertlary, Wena barlary ýaly çäreler Türkmenistanyň medeni durmuşynyň aýratyn bedegine we Awstriýa türkmen medeni gatnaşyklarynyň aýdym nyşanyny urly. Konsert maksatnamasyna girilen çykyşlaryň arasynda dünýäniň meşhur nutgalyk eserleriniň bolmagy tomaşaçylarda ören uly täsir galardy. Insanlaryň ruhunyň galkynmagyna ören täsiri bolan aýdym saýadyň ýakymly belend owadynyň hemişe adamlaryň hemrasy bolmagyny gazanmak ýurdumyzda gahrman arkadamyň ýoly goýan we arkadar gahrman sirdarymyň ýygydyly dowam edip alyp barýan işleriniň ileri tutulýan möhüm ugurlarynyň biridir. Şoň wagtda geçirilen şeýle medeni çärelerde olaryň hemme taraplaryň guramaçylyk derejesine uly ähmet berilýär. Munyň şeýle bu konsertiň dowamyny da göz ýetirmek boldy. Saatsyny adamlaryň arasyna gatnaşyka ýoly goýmagyň iň gadymy serişdeleriň biridir we häzirki döwürde de oň ähmeti barhartýar. Halkary jewitleşdirmäge, anaşmak we parahatçylyk medeniýetini kemale getirmäge ýardam berýär. Aýdym saly dowratnaşylar netijeli medeni hyzmatdaşlygy ösdürmäge, özara behwetli döredjilik tassamalary durmuşa geçirmäge berýän ýygydyly gollawlar üçin gahrman arkadamyda we arkadary gahrman sirdarymyda tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet Medeniýet Merkezining Mukamlar köşküne geçirilen Türkmen Awstriýa bilelikdäki Galkanyş Simfonik Orkestriniň nowatdaky konserti uda gowatap täsirini ýitirmejek ajaýyp waka boldy.